Özüňe gowrun ýetýärmi? İnglis diliň näli senin? Özüň synasyň gelýärmi? Onda bilim daraty, okuw merkezi seni halkara derejesinde sinemaga çagyrýar. İnglis dilini bilýänler hemem okap ýörenler üçin iň amatly pursat. Özüňizi İnglis dili boýunça halkara derejesine synasyňyz gelýän bolsa, onda bilim daraty, okuw merkezinde IELTS synagyna taýýarlyk hökmünde online egzamin tapşyryp bilerseňiz, synagymyz halkara standartyna laýykda geçirilýär. Synagy üstünlükli tamamlanan ýagdaýyňyzda size Imperial English UK tarapyndan sertifikat berilýär. Bu sertifikat siziň eliňizde bolsa, onda siz öz İnglis dil derejeňizi çyndanam bilýänligiňiz sebäbi bu sertifikat özüňe bolan anamyň netijesidir. Egzamini näle tapşyrmalyýarmy? Elbetde bilim daraty merkezine geleňizde pasportyňyz we pasportyňyzyň kopýasyny ýanyňyz bilen getirmeli. Adyňyzy belledip, bellenilen wagtda synaga gelmeli. Onda näme? Özüňiz synan bilim daraty bilen bilimiňizi ösdüriň.